Короче, hazır Amerikan. Ay yaman uzattı. Benim sabrımı zorlama abi. $5 Amerikanlara Türkmenistan paytahtı näme bolanyny soraýar. Her gedem köpeltip durýar soradan soň. Bu ana gittik. Hiç güvem yok ama adam yok. For $5 sir. What's the capital of Turkmenistan? Turkmenistan? Yeah. I don't know. It's alright, thank you. For $10, what's the capital of Turkmenistan? Alright, thank you. For $15, what's the capital of Turkmenistan? I have no idea. But Oh my god, man. For $20, what's the capital of Turkmenistan? What is it? What is it? No, it's Ashgabat, but close, close. Tashkent, For $25, what's the capital of Turkmenistan? Turkmenistan? Yes. Do you know? I'm not sure. That's alright, man. Thank you. It was Ashgabat. Okay. Thank you. Yeah. What's the gun? For $35, what's the capital of Turkmenistan? Of which? Turkmenistan. Don't know. Don't know. No idea. Thank you. Ne sonra? For $40, man. What's the capital of Turkmenistan? I can't hear you. Oh, it's alright. Thank you. Sorry, for $40, what's the capital of Turkmenistan? Alright, thanks. $45, what's the capital of Turkmenistan? Yeah, I'm not gonna do well at this. Don't ask me. Okay. Kızıklı kendine. Ne? Gönül sonra var. Ay, İngilizce bilen Şey adam ayırıyor ama İngilizce bilen o kendi. Guys, for $50, what's the capital of Turkmenistan? Turkmenistan. Yeah. I knew, but What is it? not right now. I can't remember. Alright, thank Yes, you. thank you. Alright. Yeah. Bro bir yerde duraya la 55'e çıktık. Okay, daha ahirki. Excuse me. For $55, what is the capital of Turkmenistan? You don't know? I've never been out of the country. Okay, what's the capital of Turkey? That doesn't work like that. That doesn't work like that. Thank you. Soralım mı? Kime soracağım? Ne şuları gel otu? Davay $60. Okay. Guys, for $60, what's the capital of Turkmenistan? Churlekistan. What is it? Japan slime. No, it's Ashgabat, but a good guess. Yeah. Good guess. Oh, you know, it's my guess. You Oh, that was a group chat. Alright, Thank you. Durmasa kadar var iyice çıkıyor. 60 yaş etmeli öyle. Okay, 65. Hey, what's going on, man? For $65, what is the capital of Turkmenistan? Of what? Turkmenistan, the country. You don't know? I don't know what Turkmenistan. Okay, alright, thanks. Adamlar 65 doları senin geldik yani hiç kim bilmedi. Yakın haklıdır deydi. Hey, $100 sene çıkmalı bize. O bit 65 doları senin geldik hiç kim bilmedi. Eğer de siz bilerdiniz mi Amerikan ortalığı bitti. Ne ettin he? Vallahi sağ ol. Peace davay. Adamlar yer düşünüyor videoları görmek isteyen olsanız like, komentar, repost edin. Nasip olsa yine de kovacak. Öz fikirlerinizi aytın biz şu Komentar aydın ne isteýäňiz? Davay görüşürüz adamlar sağ olun. Sizden yeni bir edik. Novruz değil, Navruz. Oglanlar we gyýdylar barada. Edil gyýdylan kurugyny näýelikdigine bilemek, belki gyýdylarda da wadyr ýöne oglanyň kurugyny hem oglanyň kliçkaty bar. Hakykatla ýadymyzdan çykyp ýa kliçka diýilen zat bul wara bütün ömrüň boýunça daşaýan zadyň da. Sene ýamul lokan adam bolup gidýän bolýan ýöne çagalyk dostuň bir ýerde gawat gelýärdi. Bütün märekeňi maskara edýär da çagalyk kliçkan tutulay. Bu deň bütün ömrüňi ýollaş. Oglanyň artikuly diýilen zat da bu. Biziň raýonumyzda da 2 tane kliçkaly oglan bardy. Biriniň ady aparat, biriniň adam jüýje. Jüýje fary, özüm hor. Aparatam обычный fotoaparat sözi var, şondan gıýs galpmada. Näme üçin goýulan? Gözün şeýdip gürlen. Gürlen. Şeýdip gürlen. Diňe surat alýa. Ýa-ni aparat bilen jüýje söýüşýär bir gün. Aýdyp bereňde de gülkünje istilýär. Aparat bilen jüýje. Aparat bilen jüýje söýüşip oturan aparat jüýje. Jürkülle mesen aýdypdy. Bular meni atwet berjek bolup, näme atwet tapjak bolmaýan gyzyp söýüşip başlady ýanky bilen. Diňe söýüşýär bolen. Ahir aparatyň nastroykos bozulan bolmaly şey diýip galdy abi. Gözünem gırpana, diňe teredi. Jüýje ahir bir kol kellesine gelle.
Aparat bolanmaşyň näme men video alýanmy diýen bolýar. Aslında yani uruşmalı. Yani şolar ýaly reaksiýa bolýan işte. Diyecek bolýan adam Kliçkalan peýdal taraplara maraken. Laçın liwatlary Balkandan şu padarkany iýerdi. Ana görmedim. Menen blogger bolmanym näme? Bolanakdyňa blogger. Bolanakdyňa blogger bolmak. Sen adyrsın. 9 ýyl işläp menen bir zat edeýin. Näsizden? Ne hükmen bloggerlygy gördüňmi sen? Başy işet bolanakmy? Bolýa. Bolýa. Blogger bolsam gelirler ondan oňa çağırýan, zat edýän, haýdap tanışlar. Sen işe moladaýy, şo bloggerim bol. Sen var atly bolmaly. Gelin atly gelin bolmaly sen. Mara varsa boldy karoç. Bir adam lewapdan mara gidip barýar. Ýolda ýene bir adama duşýar. Ol adamyň hem ýanynda 7 aýal bar. Her aýalyň 7 çagasy bar. Mara jemi näçe adam gidip barýar. Hani göreli kim birinji bilýär? Sag bolun. Mahım, Oh, dünyada iň odan gözler senne. Sebäbi olan atrajanýetinde men görnýän. hazır gowja atrajanýa görkezek gelýärikden. Seni Allah edeyin. Dost, ben maýa bilen uruluşyp gördüm ýa-da. Olama durmuşa çykýa diýeşdim. Da bilýän şu men çykdy jetmäýin başga birine durmuşa çykdylar. Mikrofony вообще payday. Özü aydım aydan mikrofon. Halal bolsun ağzını gımıldatman. Toy sovyam. Haysı dilde ayder ay bu kim düşündü? Yopti. Talent normasından köpberliktir. Adam sungata dik başa şak bökti. Kletka köynek bilen galstuk gidyen ekeni. Galstugam özün gördü. Yuvaşra kaytma şimertirem zakazma. Göz için mikrofonu yakınlak tutay. Şivoyaydım deyip şuna değil ya. Sen nagı dostu olan mikrofonu koyup aytmala. Adam sungata dik başa şak böktü. Maşgalandan näçe adammy? Aynen maşgalamda 6 tane adama 5 tane kıyız var. Onun inkisi ben. Kıyızlar her gedek niye aitken saysiz? Oğlumdan toparıyor. Şu hındırı reyni. Turan sağın toylu sağından. Şamran duran. Gelin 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 oğlum bayansan gelin. Toydan topuçunu yansın ben. Gelin kameramızda oldu böyle mantarsı kıymalı. Gelin oğlanım. Gel daha gel. Alçan gel. Gel bayram bozu attım. Bayram bozu attım. Yine daha şu anda. Gelin gelin. Gelin oğlum. Gelin. Kim ayı? Yok. Sivşiyle. Sana şapka da olmaydı yani. Canım da oldu. Yok da oldu. Şamran sen gel gel. Hediye bayram bozattı. Yine oğlanla bu kapıyı dip girmenler diyor ha. Arkayına böyle yapıyor inşallah. Hani yine. Canım sağ ol. Yine. Hava diyecek. Böyle mi? Yolda gelince benim vardı. Yaşarım öldüm. Baramak büyüdük böyle. Daha sonra. Hediye. Gülüyor. Kadar düşüyor var ya.